İran'ın Daşary işleri ministrliginiň medeniýet wekili Abbas Musawi Kaspiýanyň hukuk derejesi boýunça kesitleme baradaky nätakyk diýip häsiýetlendiren habarlary inkar etdi. Bu barada İran'yň Tasnim habarlar gullugy IRNA agentligine salgylanyp 4 awgustda maglumat berdi. Kaspiýanyň hukuk derejesi boýunça hiç hili täze özgürlük bolmady. Şeýle-de gepleşikler kenaryaky döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlykdan we maslahatlardan aňry ilerlemedi diýip İran resmisi sözüne goşdy. Musawi Kaspiýanyň hukuk derejesi bilen iltesikli soňky netije gelinmeýändigini, şeýle-de kenaryaky döwletleriň suwary çaklarynyň we deňiziň düýbüniň demokratiýasy boýunça jemleji ılalaşyga gelmeýändiklerini aýratyn bellidi diýip habarda aýdylýar. 5 döwlet tarapyndan gurşulyp alynan Kaspiýanyň özüne magsus çylşyrymly ýagdaýlary we aýratynlyklary bar. Şol sebäpli onuň hukuk derejesi entek jemlenmedi diýip Musawi belledi. İran'yň ýokary derejeli diplomati Kaspiýa ýaky döwletleriň çözügidi tapmak uğrunda tagalla edýändiklerini, şeýle-de munyň juda jikmejik tekniki we ýuridiki işleri talap edýändigini aýdyp, Kaspiýanyň ýuridik statusy boýunça ılalaşyga gelinendigi baradaky habarlaryň hakykata gabat gelmeýändigini aýtdy. Sol bir wagtda Musawi hakykata gabat gelmeýär diýip anyk nirde çykan habarlary göz öňünde tutýandygyny aýdynlaşdyrmady. Mundan bir ýyl ozal, ýagny 2018-nji ýylyň 12-nji awgustynda Gazagstanyň Aktau şäherinde Türkmenistanyň, Iranyň, Azerbaýjanyň, Russiýanyň hem de Gazagstanyň prezidentleriniň gatnaşmagynda geçirilen Hazaryaky döwletleriniň 5-nji sammitinde Kaspiýanyň hukuk derejesini kesitlemek boýunça konwensiýa gol çekilipdi. Sonda 5 Kaspiýa ýaky döwletleriniň prezidentleri meseleleriň aglabysy hakda ılalaşdylar-da Iranyň prezidenti deňizi bölüşmek işiniň Tehran üçin bir mesele bolup galýandygyny belläpdi. Prezident Hasan Rouhani Kaspiýny bölüşmek meselesini çözmek hakda ýene-de gepleşikleriň gerekdigini aýdypdy. Galaberse-de Iranyň Daşary işleri ministrliginiň medeniýet wekili Abbas Musawiň geçen dinç günleriniň dowamında eden çykyşy Türkmenistanda 11-nji 12-nji awgustda geçmeli 1-nji Hazar ykdysady forumynyň öň ýanyna gabat geldi.